Salam dostlar. Bu günki videomda men size VPN-siz YouTube'a girmäni görkezjek. VPN-siz YouTube'a girmek gaty ýönekeý dostlar. Ha häzir biz YouTube saýtymyzda na saýta girýäris welin hiç hili açylanok. Görşüňiz ýaly internet işläp dur, ähli zat bar ýerinde. Ýöne hiç hili YouTube'a girenok. Munuň üçin näme etmeli? Munuň üçin kompýutere girýäris. Şu ýerde haýsy diskde biziň Windows'umyz duran bolsa, şoňa girýäris. System, C disk. Mende ha C diskimde Windows dur, şoňa girýäris. Şu ýerden Windows diýen papkany tapýarys. Windows. Ha dostlar, Windows girýäris. Windows papka girenden soň System 32 diýen papkany tapýarys. System 32 ha dostlar. Muňa da girýäris. Indi bu ýerden Drivers diýen papka bar dostlar. Bu ýazylanda Drivers diýip ýazylýan ha. Ha. Girýäris. ATC diýen papka bar. Ha. Bizde mende ikinji dur. Girýäris muňa da. Indi şu ýerden iň gyzykly ýeri ha şu faýlymyzdyr. Şu faýly açýarys. Открыть edip gezek basýarys. Ha burada bir programmalar haýsy programmada açyp bereýin diýip bize ýüzlenýär. Ha şu ýerde dostlar ýalňyşman hökman bloknot diýen programmany açmalydyr. Başga programmada açmaly däl. Bloknot programmany basýarsyň, bloknotda açýarsyň. Ha dostlar, ýüzüne ýazgy çykardy. Indi şu ýerde bize şu ýazgylaryň arasyna birnäçe ýazgy goşmaly. Häzir görkezerin dostlar. Ha. Ine, ine dostlar, şu ýazgylary biz şu ýere kopýalamaly. Ha, alýarys ählisini. Kopýalaýarys. Goýýarys. Ha, boldy dostlar. Başga hiç hili kynçylyk ýok. Indi bu ne? Bunu ýapýarys, bize gerek däl. Şu durşuna sahranit edýäris. Ctrl C bassagam bolýar ýa-da sahranit düwmäni bassagam bolýar. Ina sahranit edildi dostlar. Indi ýapýarys, hiç kim gerek däl bize. Onam ýapýarys, hiç kim gerek däl. Indi YouTube saýtymyzy açýarys. Görüň dostlar, ýaňy açanokdy, indi açýan. Ýene dostlar, görşüňiz ýaly YouTube hiç hili VPN-siz açylýar. Islendik wagt ulanyp bilersiňiz. VPN işleýär, işlemeýär, indi siz oňa seredip oturmak gerek däl. Göni islendik wagtyňyz göni YouTube-a girip, islän wideolaryňyzy görüp bilersiňiz. Ynha dostlar boldy. Şu günki görkezjek wideom şundan ybaratdy. Tomaşa edeniňiz üçin sag boluň.